Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemiň 75-lenji kysmatynda karar tapdus. Bahsimiz Peygamberimiziň Handak urşy barada te. Handak urşunda gerçi ruya ruy uruş iki taraftan bolmady. Amma du tarafa tirandazlyk gaty bolanty. Musulmanlar hem kafirlere tarap tir taşlýoty we kafirler hem musulmanlara tarap tirandazlyk etýorty. Çynany Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam masruf boldy, çynany wakyt tapman galdy, hatda kança dana namazy kaza-da boldy. Bir rowaýatda gelýär, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň asr namazy kaza bolundy. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu çapalak geldiler, Ýa Resulallah, asr okym ýok, şam gurup boldy diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Menem okym ýok. Bul rowaýat hem gelýär. Ýene başga bir rowaýatda gelýär, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam pişin, asr, şam, huftan tört namazy kaza bolanty, bahatyry ki tirendazlygyň elinden hiç durubilmediler. Şylandaza meýdanda tirendazlyk bardy, namazlar kaza boldy. Soň ulama-i kiram iki rowaýata ittifak etýär, aýtýar ki, Gazwa-i Handak bir gün däl tol. Kança günler bardy, şaýat bir günde asr kaza bolan bolsa, ýene bir günde asr, pişin, şam, huptan kaza bolan bolsa, ehtimal bar diýip, ana şöýdip orta rowaýatlara ittifak etýär. Bul gazwada takryban musulmanlardan alty nefer şehit boldular, kafirlerden on nefer murdar boldy. Ana şunçalyk. Gazwa-i Handakda alty nefer musulmandan, on nefer kafirden boldy. Bahatyr ki, bularyň ortalarynda handak bardy. Bularyň ortasynda handak bardy, bir-bire ötüp bilmeýärdi, tejawuz edip bilmeýärdiler. Ana şu rakam halatda Gazwa-i Handak waky boldy. Ondan soň geldik bu ýere. Bizler owalam nakşasyny aýdyp goýduk, Gazwa-i Handak Sala diýen dagyň alynda bolýar. Medinedem arka tarafda, Medinäniň mesalan arka tarapynyň sag tarafynda bolsa Gazw Beni Kureýzanyň galasy bardy, Galai Beni Kureýza. Bul Galai Beni Kureýza bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen ahd-u peýman edenti uruşmasyzlyga, musulmanlara kafirleri içeri oturyp hyýanat etmesizlige ahd berenti. Eger Beni Kureýzanyň derwezesi kafirler üçin açylarsa, onda kafirler owal Medinäni işgal eder, soň geler-de, Handak meýdandaky musulmanlaryň arkasyndan gelerler, bu ehtimal bardy. Hulasa Beni Kureýzaň galasy arka tarafda Medinä degip dur özem. Soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam maýdajyk oglanlary, aýallary, bularyň hemmesini şol Beni Kureýzanyň ýanragynda bir gala bardy, muňa jabajaý etdi. We ondadam paýradar hatda ýok. Fakat aýallar bar, Hassan ibn Sabit bar, bes halas. Birek erkek bar, başga hemmesi aýal, hiç onda bir paýradaram ýok. Ana şunakam bir halatda Handak rubaru bolandylar. Soň bularyň içinde Beni Kureýz, Beni Kureýza hyýanat etýär. Nädip? Beni Naziriň reisi Huýeý ibn Ahtab. Beni Nezir şol galaýy ki, kança wagt owal aýtdyk, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam feth etdi, jalaýwatan edendiler. Bular serzemini Haýbara gelip jabejaý bolandylar. Ana şol Huýeý ibn Ahtab bedbagt bul. Kafirleri tijeräk getirdi şuňa çile, soň Abu Sufýan aýtdy ki, Eý Huýeý, sen aýtdyň ki, içeri tarafdanam hyýanat bolar, hany hyýanat içeri tarafdan? Muhammet şinýan bir iş edipdir, bizleri 10,000 leşger bolubam gaýtaryp otyrlar, ala gidibilemiz ýok diýdi, bir iş etgin. Huýeý ibn Ahtab aýtdy ki, Men köşüşim ederin diýdi. Şeýtan-da bul. Bilsi-de bardy Beni Kureýzanyň reisiniň ýanyna, aňyrdan aýlanyp bardy. Aňyrdan aýlanyp, reisi Beni Kureýzanyň ýanyna baryp, derwezesini tak-taklatdy galanyň. Soň diýýär, kim diýip soralsa, Huýeý diýip aýdyldy. Soň ijaza berilmedi, ijaza bermäň içeri diýdi. Çünki, men Muhammet bilen ähd-u-peýman etdim, bul Muhammediň düşmeni diýdiler. Jaý bermediler. Amma bazam ysrar etdi, bazam ysrar etdi. Ýaňky ke Beni Kureýzanyň reisi Kab ibn Asad diýdi. Kab ibn Asad galanyň depesinden garap aşak gördi ki, Huýeýdu. Aýtdy ki, Eý, Huýeý ibn Ahtab diýdi. Sen gelen ýoluňa gitgin, men Muhammede hyýanat etmeýän. Muhammet bilen ähdi-peýmanym bar diýip şöý diýdiler. Amma bul her kança etsedem bolmady. Hulasa maňa bir pyýala suw berjek dämi, çaý berjek dämi, indi şondan men geldim, sen indi şöýtmelimi dostuň diýip aýdyberse, Ho, bilahyra ýaňky Käb ibn Asad derwezäni açyň diýdiler. Çünki Beni Kureýza bilen Beni Nezir ikisem ýahud, kalalary ki biri golaý-golaýdy bir-birine-de owaldanam, rafykdylar. Ana soň kalanyň derwezesini açdy. Ýaňky Huýeý ibn Ahtab Käb ibn Asadyň ýanyna gelip, kany etdi. Nädip? Aýtdy ki, Käb ibn Asada ki, men saňa haýran galýon diýdi. Haýran galýon. Meniň görýon zadymy sen pikir etýon göreň ýok diýdi. Käb aýtdy ki, näme ol diýse, aýtdy ki, 10,000 leşger Muhammedi nist-u nabut etmek üçin gelenler. Aýlarça eger nabut bolmasa şo ýerde durmana kasam içenler. Aýlarça duraram, Muhammedi ta ki bihu bunýadyny ýogatmasa gitmezlerem. Meselem, müşrikin Mekge ba, Beni Gatfan, Fezara, Eşja, başga-başga kabylalar gelen diýdi, sen huşuňa gel diýdi. Muhammet owaldanam bir bigana adam, her ýerden gelen adam gitse gaçyp gidip goýberer. Sen nätjek? Seniň ho kalaň şörde, eger aýtýodyň ki men ýanak bolmaýyn diýip, onda özüňe gel diýdi. Käb ibn Esed aýtdy ki, nädeýin? Nätjegiň şul ki, bizler bile bile bol diýdi. Müşrikini Kureýş bile bile bol diýdi. Şolar bilen ähdi-peýman etgin, Muhammet bile ähdi-peýmanyňy du, fakat leşgeri kalaňdan aňyr Medinä tarap ötür diýdiler. Şunçalyk. Käb ibn Esed diýip munuň gepine geldi. Aldandy. Köp firip iýdi. Moýsefitler aýtdam ýanyndaky muşawyrlar etme diýdi. Muhammetden Abul Kasyma şçakaçyl hyýanat göremiz ýok. Etme şul işi diýse amma bazam ýo etdi. Soň Huýeý ibn Ahtaba aýtdy ki, Abu Sufýana baryp aýtgyn diýdi. Kabul şerti diýdi. Bülkül saý diýdi. Lekin maňa işi bolmasynlar diýdi. Korkdy-da. Işi bolmasynlar, kança leşger gelse men kalamdan içeri tarap ötürip bereýin diýip wada berdi. Ana soň bolsa Huýeý ibn Ahtab bul eden işinde kamýap boldy-da gitdiler Abu Sufýanyň ýanyna. Abu Sufýanyň ýanyna gitdi. Indi gep nirde ýatýar? Derrew tit bolýar ol. Merdimiň harakatyndanam düşünseň bolýar. Nädip? Ýaňy aýtdyk. Bir kalaýy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýallar goýante, maýdajyk oglanlary, moýsefitlere, birek içinde jawan Hassan ibn Sabyt bar. Şol kalada bolsa Pygamberimiz aleýhissalamyň ammesam bardy. Abdulmuttalibiň gyzy Hazreti Safiýe, Hazreti Hamzanyň gyz doganlary weli gaýratly aýaldy. Bulam mundy kalada bardy. Soň diýip bir gün garak gördi, kalanyň daşynda bir ýahudi o taraf gitýär, bu taraf gitýär, garýar, çig edip ýör. O meşkuk adam derrew bildirýär. Hazreti Safiýe aýtýar, men Hassana aýtdym diýýär ki, Hassan, mana şul adam meşkuk diýdim diýýär. Şul adam meşkuk diýdim diýýär. Sen bar-da şuny ýa el-aýagyny daňyp taşla, ýa öldür diýdim diýýär. Eger bizleriň şu ýerde barlygymyzy bilse, bir ikilenjem leşger ýoklugyny bilasa, şu ýerde paýradar ýoklugyny bilasa, şaýat ki, bizlere ýahudlar hyýanat etse diýdi. Muhammedem diýdi, Aýny o ýerde Resulullah Handakda, beste leşgerle o ýerde masruf diýdiler. Hassan aýtdy, Bar-da öldür ýa tutup al diýdi. Hassan aýtdy ki, Men bu işi edibilmeýän diýdi. Hassan, Men bul işi edibilmeýän diýdi, elimden gelmeýär diýip bör diýdiler. Ýaňky Hazraty Safiýe diýer, eline şu ýerde bir kaýsy demir ýatypdy, demiri ellerine aldy, aýal özi, mama özem. Eline şo demiri aldy-da galadan aşak düşdi. Aşak düşdi, bul ýahudi diýer, ýaňy çigidip o tarap bu tarap garap ýömpüllän, ýaňky Hazraty Safiýe baryp aýny farkysany demir bile urdy. Ýykyldy bul. Ýen urdy, ýen urdy, kellesini ýenjip taşlady ýahudyň. Şo ýerde, bul ýahudy Beni Kureýza tarapdan gelente. Fakat şul galanyň içinde kança leşger barlygyny biljekdi. Awal aýallarym tasarruf edip, galany tasarruf edip, ondan soň yzyndan Mekgäniň leşgerini ötürjekdi. Ana bu işde nakam boldy. Hazreti Safiýe bildi ki, hetmen ýahudlar Pygamberimiz aleýhissalama hyýanat etjek. Hyýanat eder. Lihaza, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama ahwal ýetişdi. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem habar tapdy, Beni Kureýzanyň hyýanat edeninden. Hyýly narahat boldular, hyýly hafa boldular. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam bahatyry tahkyk üçin nizamy tarykada piş gitýär. Nädip? Hazreti Sa'd ibn Muaz, Sa'd ibn Ubada, Hazreti Abdullah bin Rawaha, Hazreti Hawwat ibn Jubeýr razyýallahu taala anhum. Ana bul tört nefer iberdi. Pygamberimiz aýtdy ki, Sizler Beni Kureýza baryň, şul habar rastmy ýa ýalanmy? Aýa Beni Kureýza ähd-u peýmany düwüpdirmi ýa ýalanmy şu gep? Eger wakyýan Beni Kureýza ähd-u peýmany düwen bolsa bolsa, onda sizler geliň-de meniň gulagyma aýdyň habary. Aleni aýtmaň, gizläp aýdyň, ta ki bul mujahidler aýakdan düşmesin, niru kemelmesin, ruhyýesi zaif bolmasyn diýdiler. Eger ýalanmy, onda aleni aýtsaň fark etmez diýip pygamberimiz tört nefer iberdi. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem hili hafa boldular. Çünki ýaman halat iztirarydy. Soň diýýär, ýaňky tört nefer Beni Kureýza geldi, derwezesini tak-taklatdy. Hiç derweze açylan ýok ol. Her kança kygyrýar, ýok, açylan ýok. Bilahyra ýokardan ýaňky Käb ibn Asad şeýtan geldi. Aýtdy ki, Näme işleriňiz bar? Soň Sad ibn Muaz hu awaldanam reisi Aws bular. Awaldan Medinede ketde arbap bolup öten. Aýtdy ki, Bizler eşitýos, sen hyýanat edenmişiň bizlere. Rastmy şony bilmäne geldik. Käb ibn Asad aýtdy ki, Bilkul dogry eşidipsiň diýdi, rast diýdi. Sad ibn Muaz aýtdy ki, Näme bul işi etdiňizler? Özem hassas wakytda. Eger etjek bolsaňyzdy, bizlere habar berip soň ederdiňiz. Käb ibn Asad aýtdy ki, Seniň pygamberiňem tanym ýok, sizlerem tanym ýok. Hulasa men pyçak tapsam, sizleri tabam ýok diýdi. Ana şuňa bir gep. Bilahyra Sad ibn Muaz bildi ki, bul Käb ibn Asady aldapdyrlar. Soň aýtdy ki, Onda öz ygtyýaryň diýdi, gaýtdy. Pygamberimiz şo diýdi. Geldi-de, Resulullah sallallahu aleýhi we selleme habar berdiler. Rast eken diýdi, belki betterem diýdi. Beni Kureýza çynany haşm-u gazapda, hatda özleri gelip hemle etjek yza tarapdan diýip şöý diýdiler. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem jigerhun boldy, näme üçin bolmasyn? Bir tarapda 10 müň leşger tamam aýýar alynda du. Medinäni nist-u nabud etjek. Arka tarapdanam bolsa Beni Kureýza eger hyýanat edasa, Hudaý nahasta aýallar-u, gyzlar-u, maýdajyk oglanlar galada bidun-u paýradar. Eger şolary esir alasa gep halas bolýa soň. Ana şu lehazdan Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gaty korkdular, gaty pereýşan boldular. Özi üçin korkan ýok, ummat üçin pereýşan boldy. Soň diýip bu habary hiç ýerde aýtmaň diýdi. Haçan durar ol? Haçan munýan habar gizlener? Ol eşitdi, bul eşitdi, musulmanlaryň hemmesi eşitdi ony. Leşgeriň içindäki ashaby kiram eşitdi. Ana indi bu ýerde munafyk bilen gaýry munafyk ýene fark geljek weli nädip? Allah tebarek we teala merdimiň halatyny Kurany Kerimde aýtýar. Allah teala näme diýýär? Ve izzagatil absar gözler halkadan çykjak bolan zamanynda ve balagatil kulubul hanajira ýürekler kekirdege gelen pillän. Uruş meýdanda korksa şunýan bolýar. Göz altala bolup aýlanýar, ýürekler böküp kekirdege gelýär jan. Ve tezunnune billahi zununa Allahnyň barabarynda bedgümanlyklaram şuru boldy. Nädip? Munafykynlar öz içinde aýdyşdy ki, bu Muhammede gara, bizlere Kisra we Kaýsar wada berýärdi, Ýemen wada berýärdi, Handakşot gazdyryp aldy. Indi bolsa arka tarapdan mana düşman hamle etjek bolup otyr. Ana şularyň öz korkusy bularyň halaketligidi munafyklaryň. Bular şoý diýip bedgümanlyk etýärdiler. Hunalike ubtuliyel mu'minun we zulzilu zilzalan şedida. Allah aýtýar ki, ana şu ýerde musulman kim, munafyk kim ýene imtihana geldiler. Ýene azmaýyş boldular. Saçça musulmanyň imany köpeldi, amma iman ýoklar bolsa bir rakam gepler aýtýardylar, aýaklary titirýärdiler, ana şunýam bir halat musulmanlaryň üstüne gelip galdy. Wakyýanam şu rakam. Aramlyk bile her kim sala göteresi gelýär. Aramlyk bile her kim mujahit bolasy gelýär. Amma hakyky mujahit kim? Düşmeniň alynda sinesine siper etse. Hakyky mujahit kim? Oklaryň aşagyndan geçip gelse. Hakyky mujahit kim? Kynçylyk zamanda dim-dik dursa. Hakyky mujahit bul. Aramlyk wagty her kim barýar mujahit bolýar. Amma mujahit asyl ana bul diýip Allah tebarek we teala aýtýar. Soň garaň. Ýene bir aýatda Suraý Ahzabyň 12, 13-lenji aýatynda Allah Teala näme diýýär? Ve iz yekulul munafikuna Munafyklar zamany bu gep eşidenden soň aýtdylar, Wellezine fi kulubihim marazun Ol insanlar ki kalplarynda meraz baty, nifak baty, Ma wa'adanallahu we rasuluhu illa gurura. Garaň bu andaza. Aýtdy ki Allah bilen peýgamber wada beren hemmesi ýalan eken diýdiler. Nauzbillah. Hemmesi ýalan eken diýdi. Bular şu rakam bir wada bermänini bilýär. Ve iz kâle taifetun minhum ýa ehle Ýesrib la mukame lekum ferji'u. Ýene bir taifeý munafykyn gelip aýtdylar ki, Eý ähli Medine, sizlere hiç bir uruşda kemaý ýok, gidiňizler öýleriňize. Baryňyzlar teslim boluňyzlar diýip bödüp aýdanam tapyldy. Ve ýeste'zinu fariqun minhumun nebiyye ýekulune inne buýutena awra ve ma hiye biawra. Allah Allah subhanahu we taala aýtýar, Bäzi insanlaram geldi, Pygamberimiziň ýanyna bahana etýärdi, aýtýardy ki, Ýa Resulallah, meň öýüm ýeke, öýüm taka, men baraýyn, bir habar alaýyn diýip şo diýerdi, amma darhakykatda gaçasy gelýärdi. Gaçasy gelýärdi. Munafykynlar diýýär, gelip hatda şylan dazam aýtdy ki, Ýa Resulallah diýdi, mende takat galmady, bir öýüme baryp gelmesem-ä bolmaz, aýalym görmesem diýenem tapyldy bişerimler. Şurakam gelip aýdanam tapylyp galdy. Hiç bir zat ýokdy diýýär Allah aýtýar. Musybat öýünde ýokdy. Musybat gelse hemmä gelerdi, amma bir bahanady. I yuridune illa firara. Allah aýtýar ki gaçmaklygy irade etýärdi bular bes halas. Fakat gaçmaklyk ýol agtarýardy. Ana şunýam bir bet halat musulmanlara gelip galdy. Köp bir gynçylyk bolup galdy, Beni Kureýza hyýanat edenden soň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem nädip bolsam serkerde, ketde, reis, leşgeriň, beste ummatyň ketdesi indi bir fikir etmesi gerek. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam fawran kança däne jeňjuny çykardy-da, ýaňky aýallaryň muhafyzaty üçin iberdi. Çapdyryp goýberdi, tiz baryň, aýallaryň galasyndan hefazat ediň diýip kança paýradarlary o ýere iberdi. Ondan soň Resulullah sallallahu aleýhi we sellem indi syýasat işletjek bolýar. Sa'd ibn Muaz we Sa'd ibn Ubada Medinäniň ketdeleri bolýar bular. Ikisinem kygardy, getirdi. Aýtdy ki, bir meşwere bar diýdi, eger sizler näme raý berýärsiňiz? Bular aýtdy ki, ýa Resulullah aýdyňyzlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, görýärsiňiz halat hili harap. Men bir iş edesim gelýär, eger sizler kany bolsaňyz. Ho näme iş diýdi? Aýtdy ki, Nuaým ibn Mas'ud Ýok. Näme iş diýdi, ýaňky ikisine bulara meşwere etdi ki, Beni Gatfanyň iki däne reisi Uýeý ibn Hasan we Haris ibn Awf. Ana şol ikisine diýdi, men Medinäniň hasylatynyň üçden biregini beresim gelýär. Medinäniň hasylatynyň üçden biregini bir ýylyňkyny şol ikisine beresim gelýär, Beni Gatfanyň reisleri, arbaplary. Sa'd ibn Muaz sorady, Ýa Resulallah, näme üçin? Pygamberimiz aýtdy ki, Bahatyr ki, müşrikini Mekke Beni Kureýzany aldady, bizlere firip berdi. Menem isleýän ki, Beni Gatfanyň leşgeri köpüräkdi gelen. Beni Gatfan diýdi, mükemmel leşgerlerini alyp toplap gitsin, Abu Sufýan terk etsin, ta ki olaryň ruhyýesi zaif bolar ýanak, haýyr Medinäniň hasylatyndan üçden birini bereris diýdiler. Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu Sa'd ibn Ubada garadylar, Sen aýtjakmy, men aýdaýynmy? Gaýratly adamdy bular. Sa'd ibn Ubada aýtdy ki, Sen aýt. Sa'd ibn Muaz aýtdy, Ýa Resulallah, sallallahu aleýhi we sellem, aýa şu eden faýsalaňyz, ýa şul edip oturan meşweraňyz Allah Taala tarapdanmy, ýa siz tarapdanmy? Garaň kança ince gep aýtýar. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, Allahdan däl, men tarapdan diýdi. Meň zehinime şu geldi. Sa'd ibn Muaz aýtdy ki, Ýa Resulallah, onda men öz faýsalamy aýdaýyn diýdi, meşweramy aýdaýyn. Meşwere näme? Aýtdy ki, bizler bir wagtda butperestdik. Butperestdik, Hudany tanymyz ýokduk, dini tanymyz ýokduk, pygamber bizlerde ýokdy, bir muşakgas hedefimiz ýokdy. Bikar adamdyk. Ana şo pillenem Beni Gatfanyň mana şu aýdan bedbagt adamlaryňyz bar-a, Uýeý ibni, ýaňky Uýeýne bin Husan, Haris ibni Awf ýa başgalary, şul bedbagtlar bizler kafir pillenem bizleriň mahsulatymyzdan biregini biijaza iýip gören ýok. Ýa mehman bolup iýendir, ýa satyn alyp iýendir. Indi bu günki günde Allah bizlere izzet berdi, kitap berdi, pygamber berdi, din berdi. Wada-da berip otyr. Indi bu günki günde nädip ijaza bereris ki, Beni Gatfan gelse-u, mufta kellezi bizleriň üçden bir hasylatymyzy alyp gitse? Ýa Resulallah diýdiler, bu şermendelik bizlere goýmaň. Eger ijaza berseňiz, ahyryn katra ganymyza çil bular bilen görüşeris diýdi. Siz bir hata bolmaň. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bu iki jawan, iki arbabyň ýaňky gaýratyny görüp gaty hoş boldular. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Menem sizlerden şuny umyt etýotum. Bazam bir meşwere etdim, çünki sizleriňki köpürräk harap boljak eger şikest iýasak, Hudaý nahasta Medine şäheriňiz elden gitjek. Ikisi aýtdy ki, Hergiz elden gitmez, ýa Resulallah. Bular wada berdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamam gaty hoşal bolup, ýaňky mujahidleri hemmesini dim-dik durmaklyga emr etdi. Gaty gyn halatdy. Misli mana şular Gazza garaň. Gazza kança aýlar bolup gitdi. Israil, Amerika, Britaniýa tamam kuffarlar gerçi zahiren hu edemiz ýokdy amma batynan hemkarlyk hem etýorlar, batynan tarafdarlyk hem etýorlar, ýekeläp hemmesini bir ýere sykyşdyryp gabyýorlar. Ana şunýan halatdyr. Şöpüllän kança müşkül halat. Ana soň bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýaňky musulmanlara dildarlyk berdi. Allanyň rahmeti ahyr wakytda gelýär. Allanyň rahmeti, Allahnyň bereketi ahyr wagtda gelýär. Näme boldy? Beni Gatfandan bir nefer geldi musalman bolup. Kim? Nuaým ibn Mas'ud. Hazreti Nuaým ibn Mas'ud ibn Amir Eş-Şa'i razyýallahu taala anhu geldiler ogryn kowmundan gaçyp gaýtdy. Gelip Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna, Men musulman boldum diýdi, ýa Resulallah. Wagtdan musulman bolupdym diýdiler, keleme-i şahadat okydylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hoş boldy. Birek nefere geldi kafirlerden hidaýata. Soň bolsa Nuaým ibn Masud aýtdy, Ýa Resulallah, emr ediň, meň elimden näme gelse ederin. Eger aýtsaňyz Abu Sufýany öldür, öldüribilerin şy bilen, çünki men olaň ýanynda oturyp durup ýörün. Eger aýtsaňyz kaýsy kumandany öldür diýiň, emr ediň, men öldüreýin diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki, Sen bu işi etme diýdi, ýeke nefer sen diýdi, eliňden hiç iş gelmez, amma bir iş edibilersiň. O näme? Şul küffaryň jemine, ittifaklygyny beýinden äkit diýdi. Garaň, Pygamberimiz gaty syýasatdandy. Kafyrlaryň ittifagyny beýinden äkit. Şular bir ortasyna bir tafryka getir. Ortasyna närakam bolsam bir jenjel taşla diýdiler. Nuaým ibn Masud aýtdy, Ýa Resulallah, o nädip? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam öwretdiler. Aýtdy, Sen owal Beni Kureýzaň ýanyna bar, bö diýip aýt, Abu Sufýanyň ýanyna bar, bö diýip aýt. Ana ikisiniň ortasyna bir ittifaklyk getir, gep tamam. Beni Kureýzany şul kafyrlardan tartgyn, Beni Kureýza tarapdan bizler aram bolaly, onda bulaň hesabyny özlerimiz göreris diýdiler. Ana şu rakam boldy hem, enşalla bädi kysmatda beýan ederis ki Nuaým ibn Masud näme faaliýet etýör, gaty ketde faaliýet etdi. Gazwa-i Handagyň kamýap bolmaklygyna, musur kafyrlaryň şikest iýmekligine fakat birijik nefer sebäp boldy, Nuaým ibn Masud. Ana şunuň üçin taryh bizlere görkezýör, besde bir kowmuň hidaýete gelmekligine birik nefer kafi. Besde bir mesjit kowmuň ittifak bolmaklygyna bir nefer kafi. Şunuň şekilde besde mesjit kowm ihtilafa düşmekligem birik nefer kafi. Fakat birijik şeýtan hemmän harap etýär. Birik ýagşy adam hemmän jor etýär, ittifak etýär. Taryh bizlere muny görkezýär. Enşalla erte beýan ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.